Mehriban adamlar. Yurdumuzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogunyň birinji sammityna hemde gıda agza ýurtlaryň döwlet baş tutanlarynyň resmi däl duşuşyna gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli lideri Balkan welaýatyny iş taparyny amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezident ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk geňeşiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň raýatlary Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medali hemde ýadygarlyk kümüş nyşany bilen syýlaglandy we beýlek habarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 17-20 dekabrda Ýaponiýa amala aşyran iş taparynyň jemleýiji gününe Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogunyň birinji sammityna gatnaşdy. Serdar Berdimuhammedow çykyşyny ýaşyl geçişi, vodorod energiýasyny, howa gün tertibini, üssaşyr ulug ara baglanşygyny, köp taraplaryň hyzmatdaşlykda ileri tutulýan ugurlar hökmünde görkezdi. Şeýle hem döwlet başçysyny bir näçe möhüm başlangyçlar we teklipler bilen birlikde Merkezi Aziýa Ýaponiýa ýaşlar forumuny, Merkezi Aziýanyň we Ýaponiýanyň zenanlarynyň dialogu atly hemişelik hereket edýän platformany döretmegi teklip etdi. Duşuşyň jemleri boýunça Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogunyň Tokyo jarnamaty hemde ykdysadyýet, energetika babatda ministrler derejesindäki bilelikdäki beýannamasy kabul edildi. Tokyoda prezident Serdar Berdimuhammedow Ýaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi bilen duşuşdy. Duşuşykda syýasy, diplomatik, ykdysady ulgamlarda alınıp barlayan bilelikdäki işleri dowam etdirmegiň zerurdygy barada aýdyldy. Türkmenistanyň prezidenti Ýapon işe wirliginiň, maliýe institutlarynyň, ugurdaş agentliklaryň Türkmenistanyň ykdysady ösüşine goşandyny belläp, täze önümçilikler döretmek boýunça bilelikdäki taslamалary durmuşa geçirmegi tiýleşdirmegi göz öňüne tutulýanlygyna ünsü çekdi. Şeýle de Türkmen tarapynyň gaýtadan dikeldilen energiýa çeşmeleri, vodorod tehnologiýalary ýaly ýaşyl geçiş bilen bagly ulgamlarda hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardygy tasdiklanyldy. 20 dekabrda Aşgabat şäherine dürli ugurlarda üstünlükli zähmet çekýän Türkmenistanlylary Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medali hemde ýadygarlyk nyşanlary bilen syýlaglamak dawaralar geçirildi. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine, Magtumuladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetine, Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş dolandyryş müdürlüğiniň edara binasyna hemde Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünne guralan dawaralarda Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygyny we hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýyny, ykdysady kuwadyny pugtalandyrmagy, ýurdun dünýä ýüzündäki halkara awraýyny berkitmäge, uly şahsy goşan ýurtda ilmi, bilimi, medeniýeti we sungaty, saglyk goraýyş ulgamyny hemde beýleki pudoklary ösdürmek boýunça işlenip taýýarlanan maksatnamalary durmuşa geçirmekde uly üstünlükleri gazanan raýatlaryň en çemetine degişli syýlaglar gowşuruldy. 22 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow garaşdy döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlaryň döwlet baş tutanlarynyň resmi däl duşuşyna gatnaşmak maksady bilen Russiýa Federasiýasyna iş taparyny amala aşyrdy. Serdar Berdimuhammedow taparynyň dowamyny Ermitaj muzeýine baryp gördü. Türkmenistanyň prezidenti bilen bilelikde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Ermenistanyň premier ministri Nikol Pashinyan, Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, Qazaqstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayev, Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarov, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon hemde Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziyoyev dünýäniň iň uly muzeýlarynyň biriniň ekspozisiýasyny synladylar. Eksponatlar bilen tanışlykdan soňra Ermitažyň Georgi zalyny gıda agza döwletleriň prezidentläriniň resmi däl duşuşy başlandy.
Garaşdy döwletlerin arkalaşygyna agza ýurtlaryň döwlet başlyklarynyň resmi däl duşşugynyň dowamyny şu ýyl arkalaşygyň çäklerine ýerine ýetirilen işleriň jemlerine syn berildi. Hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlary, geljek üçin wezipeler kesitlendi. Ykdysady hyzmatdaşlygyň oňyn görkezjileri kanagatlanma bilen bellenildi. Şeýle hem sewit we ähli umumy gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça pikir alşyldy. Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin 2026-njy ýylda Gadada başlyklyk etmegi münasibetli Türkmenistanyň prezidentini gutlady. Hemde üstünlükleri arzu edip bu döwürde Moskwanyň ähli zerur gollaw bermäge taýýardygyny ma'lum etdi. 22 dekabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň Hakyda Gowher adly kitabynyň Azerbaýjan dilindäki neşriniň tanıştyrlyş dawarat geçirildi. Çykyşlarda Türkmen halkynyň milli lideriniň Hakyda Gowher adly kitabynyň Azerbaýjan dilinde neşr edilmeginiň däp bolan Türkmen Azerbaýjan dostlukly gatnaşyklarynyň ähli ugurlarda ösürilýändiginiň nowatdaky suwutnamasy bolanlygy bellenildi. Taryhy maglumatlara esaslanyp ýazylan bu eserde Türkmen halkynyň şöhratly geçmişiniň, onuň dünýä medeniýetine goşan uly goşandynyň, beýik şahsiýetleriň galyryp giden ruhy mirasynyň giňden açylyp görkezilýändigi nyktanly. 24 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanyguly Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy iş taparynyň dowamyny 2026-njy ýylda Türkmenistana geçiriljek halkara çäreleri ýokary derejede guramak bilen baglanyşykly meseleler bilen gyzyklandy. Hemde olary guramaçylyk derejesine degişli taslamalar, halkara çäreleriň geçiriljek toplumynyň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrlyşy, binanyň içiniň enjamlaşdyrlyş derejesi, giň möçberli maslahatlaryň geçiriljek binasynyň içki bezegi işleriniň alınıp barlyşy bilen tanışdy. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri iş taparynyň dowamyny dikkuçorda awada milli syýahatçylyk zolunyň ýokarysyny öwrüm edip bu ýerde alınıp barlayan guruluşyk işler bilen tanışdy. 25 dekabrda Aşgabatdaky Mekan köşkünü halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly bir tarap Türkmenistanyň anamlyk adamlara atly dawara geçirildi. Oňa hökümet agzalary, ýurdun diplomatik ullugynyň, halkara guramalaryň, diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylarydyr wekilleri, dürli ulgamlarda we pudoklarda zähmet çekýän raýatlar hemde ýaşlar gatnaşdylar. Çykyşlarda Türkmenistanyň bir taraplygynyň halkara derejesindäki ähmiýeti hemde ýurdun bu hukuk ýagdaýynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli geçirilen halkara forumyň netijeleriniň uly ähmiýete eýe bolanlygyny, ýurdun ösüş özgörüşleri uly buýsanç bilen bellenildi. Mekan köşkünde geçirilen halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly bir tarap Türkmenistanyň anamlyk adamlary atly dawaranyň dowamyny döwlet başlygynyň Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli daşary ýurt döwletleriniň we halkara guramalaryň Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylaryny, ýurdun raýatlarynyň bir toporyny, Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyny atly ýubiley medaly we ýadygarlyk kümüş nişany bilen syýlamak hakkyndaky resmi namalary gol çekendigi aýdyldy. Hemde olar syýlamak dawarasy boldy. S7 Airlines aviakompaniýasy Novosibirsk Aşgabat täze ugry boýunça biletleriň satygyny açdy. Uçuşlar hepdede bir gezek sişenbe güni 2026-njy ýylyň 31-nji martyndan başlap amala aşyrlar. Novosibirsk Aşgabat güni ugry boýunça uçuş Talmaçova howa menzilinden saat 00:55-de uçup Aşgabatda yerli wagt bilen 03:00-da gonor. Ýoluň wagty 4 saat 5 minut. Gatnawlar Airbus A320 uçorlaryna ýerine ýetirilýär. Aşgabat Novosibirsk ugry boýunça ýygyna uçuş hem sişenbe güni amala aşyrlar. Uçuş saat 04:30-da meýilleşdirilip, Novosibirskde saat 10:15-de gonor. Ýoluň wagty 3 saat 45 minut.
26 dekabrda Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov Ministrlar Kabinetinin ve Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Oňa welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimleri hem gatnaşdylar. Mejlisde ilki bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýägözül Gulmanowa söz berdi. Milli parlamentiň ýol başçysy 2026-njy ýylyň şygaryny we nişanyny kesgitlemek boýunça ýerine ýetirilen işleriň netijeleri boýunça maglumat berdi hemde halk wekillerinin, ýurdun iri jemgyýetçilik birleşiklerinin, zähmetkeş toporlarynyň we raýatlardan gelip gowşan tekliplerin esasyny 2026-njy ýyly atlandyrmak barada mejlisiň kararyny okudy. Mejlisiň kararyna laýyklykda 2026-njy ýyl garaşsyz baky bitarap Türkmenistan bedew batly atmyradyň mekany diýilip yglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti bu teklipi gollap 2026-njy ýylyň şygaryny garaşsyz baky bitarap Türkmenistan bedew batly atmyradyň mekany diýip yglan etdi. Şeýle hem mejlisde Ministrlar Kabinetiniň başlygynyň orunwasary Daşary işler ministri Raşid Meredow Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyçlary bilen şu ýylla Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ören wajyp halkary resminamalaryň kabul edilendigini aýdyp, olaryň hataryny ýakyna tasdiklanylan durnukly ösüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny hemde durnukly ösüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny hemde Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulog boýunça 10 ýyllyk atly kararnamalary aýratyn belledi. Türkmenistanyň prezidenti halkara parahatçylyk we ananşmak ýylynyň dowamyny köp sanly halkara çäreleriň geçirilip, möhüm ähmiýetli resminamalaryň kabul edilendigini, ýakyna bolsa ýurda ýene-de hoş habaryň gelip gowşanyny belledi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji sessiýasynyň 64-nji plenar mejlisiniň dowamyny Türkmenistanyň başlangyjy bilen durnukly ösüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny hemde Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulog boýunça 10 ýyllyk atly kararnamalar bir agzdan kabul edildi diýip döwlet baş tutanyny aýtdy hemde Türkmenistany gollan ähli ýurtlary türkmen halkynyň adyndan tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistanyň prezidenti mejlisiň dowamyny oňa gatnaşan ýol başçylary täze ýylyň bayram edilýän günlerini, ähli gulluklarda nowatçylygyň tertibini ýola goýmagy, bayramçylyk günlerini jemaat hojalygynyň, elektrik we suw üpçünçilik gulluklarynyň bejeriş, öňüne alyş edaralarynyň bökdönüşsiz işledilmegini üpçün etmek tapşyrdy. Şeýle hem döwlet baş tutanynyň bazarlarda we dukanlarda durly görnüşli haritlaryň bolçulugyny has üpçün etmegi, bayramçylyk günlerini raýatlaryň gow dynjalmagy üçin meden çykyşlar guramagy, şäherlerde we owalarda jemgyýetçilik uloglaryň kadaly gatnamagyny üpçün etmegi, täze ýyl bayramçylyk günlerini ähli ýerde tertip düzgünüň puhta berjaý edilmegini gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Dünyädäki täzelikler Sauda Arabistany padşahlygynyň daglaryny we çöllerini dekabryň ortasyny garaşylmadyk gar ýagdy diýip, garly görnüşleri çap eden yerli teleýaýlym habar berdi. Arab ýarmadasy üçin seýrek bolan howa hadisasyna bir näçe sebitleriň ýaşaýjylary gözli şaýat bollar. Howanyň derejesi noldan aşak düşdi. Ýollarda taýgançyklyk döredi. Er-Riýadyň mektep okuwçylary uzak aralykdan okatmaga geçirildi. Howa maglumaty gullugy ýurdun demir gazyk etraplaryna garyň dowam etjekdigini çaklaýar. Xitayly inženerler elektromagnit dartylma güýjüne işleýän köp tonnalyk vagon platformany bary ýok 2 sekundyň içinde sagatda 700 kilometr tezlige çenli çaltlandyrmagy başardylar we şeýle guruluşlar üçin dünýä rekordyny goýdular. Synav 400 metrlik synav ýoluny geçirildi. Magnit ýassykly platforma bellenilen tezlige ýetdi we soňra duruldy. Bu işläp düzme elektromagnit dartylma güýjündäki vakuum transporty üçin täze mümkinçilikler açýa we synagdan geçirmek üçin innowasion usullary hödürleýär. 2025-nji ýylda Bitcoin-y maýa goýan Britan kompaniýalary oň hümmediniň pese gaçmagy sebäpli 80 million funt sterling, ýagny 106 million dollar ýitirdiler. London birjasyna kotirlenýän kompaniýalar 2025-nji ýylda kripto pul satyn almak üçin 360 million funt sterling sarf etdiler. Olar Bitcoin-y gymmat döwri satyn alypdyrlar. Bitcoin-y maýa goýan Britanlaryň sany da 10 götörüm bolanlygyndan 8 götörme çenli azalypdyr.
Sport täzelikleri. Türkmenistan'ın prezidentinin buyruğu bilen Balkan vilayetinin bedenteri ve sport baradaky baş müdürlüğünün matmul etrafındaky sport mektebinin boks boýunça tälimçi molimi Bayram Durdy Nur Muhammedow 40 000 manat möçberine pul bayrağı bilen sylaglany. Bayram Durdy Nur Muhammedow Birleşen Arap Emirliklerinin Dubai şäherine geçirilen boks boýunça dünýä çempionatyna 71 kilograma çenli agram derejesine çykyş edip bürünç medala münasip boldy. Halkara boks Asosiasiýasynyň howanlarlygyna guralan bu awraýly ýarşy 109 ýurtdan 428 turgan gatnaşdy. Arkada topor AFK-nyň Çempionlar Ligasy 2 bätleşiginiň toporlaýyn tapgyrynyň jemleýiji duşşugyny Bahreýniň Al-Nardiye toporuny 1-0 hasabyny ýeňip toporda 2-nji orny eýeledi we turniriň play-off tapgyryny ýollanma gazandy. Bu toporçanyň beýleki duşşugyny Özbegistanyň Andijan topory, Kataryň Al-Ahli toporunun 0-2 hasabyna utuldy. Toporlaýyn tapgyryň netijeleri boýunça 1-nji orny Al-Ahli, 2-nji orny bolsa Arkada eýeledi. Düýbi tutulan Arkada topory öz taryhyny ilkinji gezek Aziýanyň 2-nji derejeli klub turniriniň play-off tapgyryna çykmagy başardy. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web-saytymyzda dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.